Hello arkadaşlar. Bugün Tayland video part 2 gelsin diyenler için part 2 gelenler. Bu gören yeriniz bir kişilik kafe. Men bir yurda gitmekəm, gidecek yerlerimi planlaştıran bir kafemde. Yani bu kafe öğren kicicik yani zavtrak ettik de sonra maymunlara banan vermeni deyip kaydık. Men çağın gören maymunlara deyim özüm maymun yalı banan yiyip durun. Sonra yolun o tarafında maymunlara yürüyüp butkacıkta bananlar satılıyor. Son maymunların heykelleri yasalan yerik yolun bu tarafına geçeceğinizde maymunlara banan berýäňiz. Yolun o tarafı bu tarafı diýäniň sebäbi näme diýjek bolanlardy. Men hayran galym. Maymunlar yolun o tarafına geçip ogurlagam ip bilerdiler butkalardan. Ýöne näme üçindir iýen oklar diýip şonu kellemde sonra işaret bolup galdy. Ondan soň Flamingo diýen ýerik şuňalyk geldik, kafejige geldik de täzeden ýene iýişdik. Bu ýerde diňe kän aýlanmadyk sebäbi ertesi ýerden turup başga bir ada gitýänimiz üçin atelyanyň çykyş ýapýanymyz üçin goşlamyzy ýygnamadyk. Soň iýişdik bärde gün derro gün ýaşaýan üçin gün batymynda ýeneden video aldym. Ondan soň atelyga geçdik, goşlamyzy ýygnadyk da ýatdyk. Daň sähär ölenim gäme tarap ýola düşdük. Gämeň içini video aldym şuňalyk 1-2 sagatlyk ýol bolan üçin her kim ýatdy. Dostlar, bu owadanlygy seredäňde men ýeni bir ýerde aşyk boldum. Bu ýerde Pipi adatyna aşyk boldum. Taýlanda gitseňiz, hökman gitjek ýeriňiň içine Pipi adasyna ýazyk goýun. Hökman gidin. Soň arassalygyny diýjekmi, tebigatyn owadanlygyny diýjekmi? Suwa seredäň arassalygyndan ýa içine bağlajaklarym görnýär aýna ýalykda. Ondan soň hiç kim bärde suwa düşmäne de düzenok sebäbi arasy hapalaslar gelenok suwa. Şoň üçin ýürüte suwa düşürilen ýerler we bärik hiç kim girenok diňe her kim kafede oturýarlar, şuňalyk daştöwrüni seredip naslаждаться edip çyk oturýarlar. Menem hayran galyp dilim bilme çalışy aýda oturýarkamy. Gözüňiz bilen görseňiz nähil ütköşükdigini şonda bilersiňiz. Ondan soň biz atayla tarap ýola düşdük. Bilşiňiz ýaly bärdäki ataylar villa görnüşine, ýani Pipi adasyna villa görnüşine ataylara ýerleşdik. 3 arkadaş aslında biz 5'dik geçen ýyly gaýdamda 5'dik, olar başga ýere ýerleşdi, biz üçümiz başga ýere ýerleşdik. Şoň üçin men ýoka joýdum bolan üçin bir komnatny villajyk tuttuk. Häzir onuň içinem görkezjek biziň galan atelimizin ady bu. Soň inede galan atelim. Nähili owada, nähili arasaja balkonun widina seredäňde nähili gowy. Şu atel bir gününi näçe tölendirýärdiňiz? Elbetde $90. Dogry eşdiňiz, $90 şu atel tuttum. Bu atel bärdäki atelleriň tualet banýalary şuňalyrak ýöne ünsürmek. Ona soň reýske goşlamyzy goýduk da ýene aýlanmana çykdyk. Bu ýerde bolsa hemme turistleriň gidýän ýerine gitdik. James Bond'un kino düşürilen yeri. Şu görýän ýeriňiz şu taýsy. Ondan soň hemme turistler bärde surata video düşýärler. Ilkinji pляж kinosu şu taýda düşürilip. Menim kemal maýnyp конечно video düşdüm, surata düşdüm, ıssam alyp gelýär. 30-40 gradus ıssydyr dostlar, gatty ıssy. Telefonlarym derro ıssa çydaman öçük galýar. Şoň üçin reska video surata düşdükde izimize gaýtdyk. Ýolda şuňalyk lengeşler video aldım, korkýanym ýöne video da malýan. Soň gatar ötýärde ajykdym. Şuňa ütköşük bir kafe geldik. Bu kafede elbet min iýen zatlama, ýani towuk bar, gowurlan towuk bar. Soň çörek tapdym şu kafede. Karoçy bu görýän rozowy listlamyda her ýurtdan gelen mehmanlar ilki nahar hakyny öz beýanyny ýazýarlar, soňdan öz ýurdunyň baýdaçygynyň suratyny çekip asyp gidýän ekenler. Конечно, menim kim kalmadym. Menim ýazdym we öz baýdaçygymyzyň suratyny çekip asyp gaýtdym. Ondan soň atayla geldik, täzeden giyindim, çykdym, video düşdüm, TikTok video. Ýollaky agaçlardaky gülleri goparyp elime saçma düzüşdirip ay bolmaçyn boldum bolpşym. Ondan soň seredäň gün batymy nähil owadan
bärde durmuş akşam başlaya. Her kim akşama taýinlik görýär. Size görkezeýin diýip şuňa her ýüren ädimmi video aldım. Bu görýän kafejiňizi seredäň näle gowjy, süýleňiz ýa-da maşgalaňyz bolup gelseňiz näle ogutan ýerler ha. Soň şu asmana çen video alyp durna ananmaýaňyz. Ondan soň bärde hemme ýurdun baýdagy atylgy eken, öz ýurdunyň baýdagyny video düşürmesem bolmaz diýip türkmen baýdagymyzam video aldım. Akşam 8-den soň 7-den soň şuňal ýörüýdi. Oýunlar görkezýärler turistler üçin her hili ütkeşik oýunlar taýinlapdyrlar. Görýän oýunlaryňyz bolsa, utsaňyz, adeseňiz pul bayraklaram bady. Amin bolsa deňiz kenaryna aýakkalaňa çörep bir hil durmuşun lezzetini gördüm diýlenine. Elbette bu marojnadan ýeni iýmesem bolmaz diýip bu ýerdeki fashion fruit bilen MMDS'le goşdurdum, haladym. Ýene marojnam iýdim, bu ýerdeki bolsa inni öýme gidip barýan. Hiç ýagdaýda izma gidesim gelmedi. Bilmedim näme üçin. Ýöne başga ýurtlara gitsem çaltyrak öýe gitsem boldy, doýdum, aýlanyp boldum, öýe gitsem bolýar diýen. Bärde bolsa günümü uzordasım geldi. Yanımdaki arkadaşlarım bilen sağollaştım. Olaram aytya biledin ýa-da şeýle diýerler. Benim bu arla indi gideýin diýip sağollaştım. Şeýle bir ýakyn bolýarlar maňa. Soň Türkiýe baramyzdan soň ýene görüşdik, ýene oturuşdyk. Şeýle bir nätanç adamlar bilen kabutda sen öňden bäri tanışýarlyk bolup gitýän ekeni. Taýland seýahatyňam soňuna geldik. Halam bolsaňyz like, podpisatsiýa etmeyi unutmaň. Bärde ejim gelin okşayan, padarkajyň berýän. Bye bye.